Assalamu alaikum, mehriban tomaşaçylar, aziz vatandaşlar. Mawy ýaýlym göwnesiň ähliňizi hoş gördük. Garaşdyk. Baky betarap Türkmenistan döwletimizde Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz Gahrman Arkadağymyzyň saýasynda, hormatly prezidentimiz Arkadagy serdarymyzyň saýasynda bagtyar halkymyzyň her bir güni toy bayramy ösenýär. Şu pursatdan peýdalanyp bolsa Gahrman Arkadağymyzy hormatly prezidentimiz Arkadagy serdarymyzy ähli bagtyar halkymyzy mukaddes garaşsyzlygymyzyň şanly 32 ýyllyk bayramçylyk münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Ine bizem Türkmen owaz seriýalymy şeýle de agzybirlik tilsimady birlikdäki kärhanasy bilen taýýarlanyp ýaýlyma berilýän Ulgamda owaz atly Aydym Sada din jarşy gepleşigimiziň bugünkü sanyny bayramçylygymyzyň öňe figurasynda size ýetirýär. Türkmen halk aydymlarynyň şol bir wagtyň özünde estrada aydym sadaryny ufatlyk bilen ýerine ýetirýän Sapargelli Sırşlyýew bugün özüniň ezberli sada nigitleri bilen gepleşigimiziň mihmany. Gepleşigimiziň dowamynda halypalarymyzdan bize miras galan Türkmen halk aydymlaryna şeýle de gyzykly söhbetleri biz size ýetireriz. Şoň üçin bizden daşlaşmaň, Türkmen owazyna, Ulgamda owaza, Ulgamda galan. Sapargelli ilk bilen gepleşigimizi hoş gördük diýär, hoş geldiňiz. Sağ olun, hoş geldin. Ine bilişimiz ýaly Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz Gahrman Arkadağymyzyň saýasynda, hormatly prezidentimiz Arkadagy serdarymyzyň saýasynda bagtyar halkymyz mukaddes garaşsyzlygymyzyň şanly 32 ýyllyk toýuna barýar. Ine gepleşigimizde de bugün bir näçe aydym sadary öz sadany ýigitleriniz bilen halypalar bilen birlikde getirenseniz ilki bilen ýürek arzuwlaryňyzy bize tomaşa edýän mehriban iýleşmemiz bilen paýlaşaýsaňyz. Sağ olun, hoş geldin. Ajaýyp zamanada ýaşadýan Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadagy serdarymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmudama rowat bolsun. O ähli halkymyzy, Gahrman Arkadağymyzy, Arkadagy serdarymyzy ýetip gelýän şanly garaşsyzlygymyzyň 32 ýyllyk bayramçylygy bilen tüýsüregimden gutlaýan o ýurdumyzda elmudama toýlar toýlaşyp dursun. Bugün gepleşigimiziň dowamynda sizin müştaklygyňyz, bize tomaşa edýän Ulgamda owazyň müştaklary sizden nähil aydymlara garaşmaly. Gepleşigimiziň dowamynda bu nähil taýýarlykly geldiňiz. Muman ilki bilen dörejlikde näme täzirlikler? Ýa-ni ýakynda Arkadagy serdarymyz bir täze Arkadagy şäherimizde täze aydymyzy şekilde geçirdik. Hawa garaşsyzlygymyzyň 32 ýyllyk bayramçylyk münasibetli, hawa ýene bir täze hawa garaşsyzlygymyzy wasp edýän, watanymyzy wasp edýän täze aydym usuny işläp oturýar. Indi gepleşigimiziň dowamynda ýerine ýetirjek aydymlaryň dogrusynda bir ýyldaşymyzy tanış etip geçdiňiz. Hawa sizin gepleşiňizde halypalarymyzdan miras galan aydymlary getirdik. Söýüp aydymlarynyň hem taýýarlyk gördük. Eger ol aydymlary ýerine ýetirip bereriz. Elbetde, Sapargelli, siz Türkmen halk aydymlaryny şol bir wagtyň özünde estrada aydym sadaryny, söýüp aydym sadaryny bilelikde ýerine ýetirýäňizine biz syň edýäs toy bayramlarda hälisini sizin dinleýijileriniz aydymsa söýjüler ençe dürlü görünüşdäki, dürlü ýollardaky aydymlar sizden haýyş edýärler. Ýöne sizin özüňiz, ýüregiňiz Türkmen halk aydymlaryna, ýagny estrada görünüşine geçirilen halk aydymlary has özüňizde ýerine ýetirmegi ýakyn görýäňizmi ýa söýgü aydymlarynymy? Elbetde halypalarymyzdan miras galan halk aydymlar ýa-ni biziň ýaşlarymyzyň hem ýaşullarymyzyň hem çal saçly enelerimiz hem halk aydymlarymyzy şeýle bir yüreklerine ýakyn görüp dinleýärler. Şoň üçin halypalarymyzyň ýerine ýetiren halk aydymlaryny täze uşunda ýerine ýetirmäni gowurýan özüme. Elbetde halypalarymyzdan bize miras galan şeýle bir gowy kalplara siňen, ýüreklere siňen aydymlarymyz bar. Häzir hem gepleşigimiň dowamynda biz sizden şeýle ajaýyp aydymlara, halypalarymyzdan miras galan aydymlara garaşýar. Sebäbi Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz Gahrman Arkadağymyzyň başlangyjy bilen başlanan halypa şägirdlik bugün günne hormatly prezidentimiz Arkadagy serdarymyzyň parasatly başçylygyna hasam bir giňerimne ajaýyp bir mümkinçilikler dördülýär-de.
halipa şägirdlik diýende de halipany şägirsiz, şägirdi bolsa halipasız gözüňe götürmek asla mümkin näli pikir edýäňiz. Ne şu halipalaryň siziň durmuşyňyzda eýleýän orny dogrusyna da häzir bir aýdym saata geçmeden öňürti belli geçdiňiz onsoň aýdymlara dowamlykda ähwan iýleşmede ýetirersiz. Awa şeýle sungatda ýeňişli menzillere ýetmek üçin aýdymça ilki bilen halipa gerek. Menem şu elmidama şu halipalarymyzyň beren maslahatlaryndan uğralyp aýdymlary ýerine ýetirýär. Bir näçe halipalarymyz dinleýän, esasy dinleýän halipalarym ägirt halipalarymyz Sahy Jepbarow, Nurberdi Guluw, soň Recep Kul Kerimovň aýdymlaryny köp dinleýän. Galy berse de ähli ussat halipalarymyzy örjetip dinleýän, özüme ýakyn aýdymlaryny täzeçe öwüşünü halkymyza ýerine ýetirýär. Elbette, sapar geldi. Doğru bilýän sebäbi Bagtyar halkymyzyň her bir güni şeýle bir ajaýyp bir toy bayramy geçsenýär. Ine şanly garaşdyrmydan 32 ýyllyk bayramçylygynyň bozagysyna dogry şeýle ajaýyp pursatda size dörjülük üstünlüklerini tüýsürekden ardy edýär. Ne halipa şägirtlik dogrusyna da şeýle bir ajaýyp halipalarymyzy ýatda geçdik sebäbi şeýle asuda watanymyzda Türkmen halkynyň milli lideri bilen baş halipamyz Gahrman Arkadağımyzyň kämil paýgasyndan syzylyp çykan ajaýyp eserleri bize görüldemekde bolup durýar. Her bir ädimizde bize ýol görülge bolup durýar. Gahrman Arkadağımyzyň hut özü bize beýik halipa bolup durýar. Elbetde şeýle. Gelin sapar geldi gepleşigimizi bir aýdym sadar bilen dowam edelim. Baş üstüne hoş geldi. Onda mehman iýleşler, edi tomoşaçylar biz gepleşigimizi dowam edýäs. Gepleşigimiziň mehmany estrada ýyldymyz sapar geldi Sırşlyýewiň ýerine ýetirmegindäki ajaýyp aýdym sadar Türkmen halk aýdymlary siz üçin ýa bizden daşlaşmaň Türkmen owazyna ulganda owazda ulganda galyň. Doktor dünya ziyletinde aile güller hayranha geçip arıyar. İlk durmuştun tarih aşında birden aran aşıp arıyar. Yancı delmi oğlun yaşım Gamlıksızın honkan oynan başım, oynan başım. Yürümez men gözül yaşıma Sağım atıp hayana kaçıp var yarım Ah gel yarım, ha gel yarım Hey hiç bolmasa diye adam yeri hana kuşum barıyar. Ey becer şahir sözün befer uçarın yaya ey mahmalı öz. Ey kıya bakma öne feredayım Oğluydum honka yetip var yarım Ah gel yarım, ha gel yarım Hey hey Ey bakma öne feredayım Oğluydum honka yetip var yarım Ah gel yarım, ha gel yarım Hey
Arzım eşit mehribanım caninim Arzım eşit mehribanım caninim Yedi başım beni yardan gidleme gidleme Ağım gün yüzüne gözlerimden kaninim kaninim caninim Ey men gideyim benim yüzüm mıylama Kıylama ya kıylama Ağım gün yüzüne gözlerimden kaninim kaninim caninim Ey men gideyim benim yüzüm mıylama Kıylama ya kıylama Yedim bilin boya boya gideyim Yüzümü doya doya göreyim göreyim Ağım atamilde ölüm çoğa bereyim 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 Ey bundan artık kedip bağrım doğulama Doğulamayam doğulama Ağım atamilde ölüm çoğa bereyim bereyim ağıyım bereyim Ey bundan artık kedip bağrım doğulama Doğulamayam doğulama Hava Yar yoluna günlü yüzmün bakar men Bakar men bakar men Ey benim bilen muşkanına çıkar men Men gideyim benim yüzüm mıylama Kıyılama kıyılama Leyli feryat etse bağrı yediler Kare gözü kalan kaşı süzülür süzülür Gülledik bor yerdeki işte polular Polular ağıyı polular Hey men gideyim benim yüzüm mıylama Kıylama kıylama Gülledik bor yerdeki işte polular Polular ağıyı polular Hey men gideyim benim yüzüm mıylama Kıylama kıylama Hey ha. Sapar geldi yerine yetirip beren acayip aydımız üçün köp sağ olsun aydiyaz. Inni biz gepleşimizi sowal jogaplar arkaly dowam edýäs. Inni size şeyler bir sowal bilen yüzlenmek isteyäs. Her bir işin başına baranda nämen gözüňi tutýaňyz, nämen maksat edinip sahna çykýaňyz. O ilk bilene bize döredilip berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanıp watanymyzyň gadyryny bilip halka wepaly hyzmat etmegi gözüňi tutýas. Muňa halkymyzyň, watanymyzyň öňündäki biziň bilen borçumuz bolup durýar-da. Şoň üçin hem şu maksatlar bilen zähmet çekýäs. Döredýän eserlerimiz hem mudamy watanymyz, ýurdumyz diýip seslenir. Maksatlaryňyz mudamy murat tapsyn. Indi aýdymçy, nähili häsiýetlere eýe bolmaly pikir edýäňiz? Biz geçmişte Türkmen ýigitleriniň nähili gaýdygysyz edermen, saldamly ýigitler bolanlygyny bilýäs. Bu arada Gahryman arkadağymyzyň jowher paýgasyndan syzylyp çykan bir näçe eserlerini, bir näçe kitaplaryny öwran aýdylýar. Häzirki wagtda biz ata-babalarymyzyň mertlik, halallyk, iş başarjanylyk ýaly gylyk häsiýetlerini ösürmeli. Elbetde, sapar gelle dogry belleýär. Elmedama bir Türkmen ýigitlerini görende bir mert, ähli zady başarjanylyk hemem başarýan zähmet söýer ýigitler gözüňe gelýär. Indi gelin gepleşiňizem ajaýyp bir aýdym sazlar bilen dowam edeli. Bize tomoşa edýän mehman ýyldaşlarymyzdan bir de garaşýandyr. Başsyna hoş geldi. Onda mehman ýyldaşlar edi tomoşaçylar bizden daşlaşmaň, ulgamda owaza, ulgamda galyň.
dinleten aydayın ardım eylelem. Ey dinleten aydayın ardım eylelem. Söyleyim hareden sensin hazırım. Gelker zaman görmedim dardır bu dünya. Bağrımı ikan eden sensin hazırım. Gelker zaman görmedim dardır bu dünya. Bağrımı ikan eden sensin hazırım. Ey saat geçti sen bilen gidince dövrüm. İn sol saat güller yetmez mi ömrüm? Ey bugün sensin ağlar bu garip gönlüm. Sol gönlü ağladan sensin hazırım. Ey bugün sensin ağlar bu garip gönlüm. Sol gönlü ağladan sensin hazırım. Hey mecnun ettin beni sulan yaşımda. Hep ağır dertleri koydum başımda. Ey bugün gelin bollun ölgen başına. Söyleyim hareden sensin hazırım. Ey bugün gelin bollun ölgen başına. Söyleyim hareden sensin hazırım. Ey aşık oğlum senin vaktınlı yalan. Özüme melim gıyır kim seni söyün. Ey yürekten ayrılma bir derdi koyun. Sol derdin dermanı sensin hazırım. Ey yürekten ayrılma bir derdi koyun. Sol derdin dermanı sensin hazırım. Söyleyim hareden sensin hazırım. Sol gönlü ağladan sensin hazırım. Geldi yerine yetirip beren aydımız için köp sağ olsun aydıyaz. Yani biz ketmeşimizde yine de bir öz ara söhbetler arkalı, soval cevaplar arkalı devam ediyaz. Yani size şeyler bir sovalın yüzlenmek isteyaz. Öz zahmet yolunuzda sunuğa doğrunu saylap almanıza näme sebep boldy? Aydym saadın içine girişmeňize, bir aydym aýtmaňyza has dogusy bir sunuğa medeniýet bilen baglanşykly söýgü sizde haçan başlady we näme sebep boldy? Sebäbi her bir adamyň öz ykbaly bolýar. Hawa, elbette o şöyle. Sunugat ýoluna näme awa kiçilikden ýa ene hudisinden başlanýardy. Halipalaryň aýdymlaryny dinläp, şondan ýürek joşup, men ul bolsam bagşy bolaryn, halka gowy aýdymlar aýtyp bererim. Kiçilikden arzu edip, awa innem Kahraman arkadaşımızın serdarımızın sayasyna maksadyma ýetdim. Awa mundan emmeýlek ajaýyp halk aýdymlarymyz bilen öz dinleýijilerimizi begendirip durarys. Sapar geldi, ketmişimizde şeýle ajaýyp arzulardan soňra aýdymlar bilen dowam ederiz. Elbette. Ul howasyrym saklamy size garaşýar. Tamam. Mehmanlar, biz getmişimiz dowam edýär. Getmişimiziň mehmany Sapar geldi Şyrşylyýewiň ýerine ýetirmegiňdäki bir näçe aýdymlary biz size ýetirýäs. Bizden daşlaşmaň, ulgamda owaza, ulgamda galyň.
Mart ayının bugün başı, yağdı bugün yağdın yağışı. Mart ayının bugün başı, yağdı bugün yağdın yağışı. Aktı gözün söylü yaşı, harmanımın arayıp armanına. Aktı gözün söylü yaşı, harmanımın arayıp armanına. Men senin çekinip gidiyen gecelerine düştü görüyen. Men senin çekinip gidiyen gecelerine düştü görüyen. Söyler sonam deyip bilmem armanımın adı arman. Söyler sonam deyip bilmem armanımın sonam armanına. Yaraladı kıymagasın, altından mı yağdırden düşüm. Yaraladı kıymagasın, altından mı yağdırden düşüm. Berip bilmem söyle hatın, armanımın adı arman. Öpüp bilmem bal doğduğu, armanımın sonam arman. Ey söyler seni deyip bilmem armanımın sonam arman. Öpüp bilmem bal doğduğu, armanımın adı arman. Armanımın sonam arman. Bağlamadan bilmelisin, terasılan bevlisin. Nurlar yağar yüzlerinden, yoktur tayın, senin tayın. Bağlamadan bilmelisin, terasılan bevlisin. Nurlar yağar yüzlerinden, yoktur tayın, senin tayın. Döneyin, döneyin, senin kara gözlerine döneyin. Döneyin, döneyin, senin kara gözlerine döneyin. Yüzlerinden nurlar yağar, donağından ballar damar. Bilin dedin verli kemer, yoktur tayın, senin tayın. Yüzlerinden nurlar yağar, donağından ballar damar. Bilin dedin verli kemer, yoktur tayın, adı tayın. Döneyin, döneyin, senin kara gözlerine döneyin. Döneyin, döneyin, senin kara gözlerine döneyin.
Bu ne beyle söýgü bolly, kara gözlem ýaşa dolly. Baksın oğlun ağlap kaldy, yoktur taýyň, senin taýyň. Bu ne beyle söýgü bolly, kara gözlem ýaşa dolly. Baksın oğlun ağlap kaldy, yoktur taýyň, senin taýyň. Döneyin, döneyin, senin kara gözlerine döneyin. Döneyin, döneyin, senin kara gözlerine döneyin. Senin kara gözlerine döneyin. Sapargelli yerine yetirip beren aydymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Indi biz gepleşigimizi ýene de bir öz ara söhbetler arkaly, sowal jogaplar arkaly dowam edýäs. Indi size şeýleräk bir sowal bilen ýüzlenmek isleýäs. Aydym saza sesiň batly, dawaraly ýa-da mylaýym eşdilmegi dinleýiji nähili duýgulara baglaýar diýip pikir edýäňiz. Elbette hoşgörli aydımlar türlü görünüşte yerine getirilýär. Şirwan perdede aydylýan aydymlar halka hasam bir ıssy görülýär. Esasanam watan hakda aydym aydamyza ha söýgü bilen buýsanç bilen yerine getirýärse, sebäbi ol aydymlary joşmany, söýmäni yerine getirmek mümkin näler. Emma söýgü aydymlary bolsa mylaýym bilen yerine getirende has yerine düşýär. Gelin onda Sapargelli söhbetimiziň şu ýerine gepleşigimize bir taýýarlak gelen söýgü aydymyz bilen dowam edeli. Başlyna hoş geldin. Mehman iyileşler, evi tomaşaçylar bizden daşlaşmaň, Türkmen owazyna, Ulgamda owazy biz bilen garyň. Kapıl yakma nerli yarım, barıtan oyanmadı oyanma. Şirinlerlerin balede, barıtan oyanmadı oyanma. Şirinlerlerin balede, barıtan oyanmadı oyanma. Benim yarım kızıl güller, nereden inler inşebilir. Ey ak gününe boşa kalın, oradan boyanmadı boyanma. Ey ak gününe boşa kalın, oradan boyanmadı boyanma. Gelitin benim kızıl gülüm, bağımda sayrayan bülbülüm. Hey sevur yarın ilçebilin, kuştan oyanmadı oyanma. Hey sevur yarın ilçebilin, kuştan oyanmadı oyanma. Üstümüzden düştü yanım, sonra bizden ne kıyarım. Ey atan yağdırım arada hanım, ayırsam oyanmaz oyanma. Hey sever yarın ilçebilin, kuştan oyanmaz oyanma. Hey ak gününde boşa kalın, korsan oyanmaz oyanma.
Oyanmaz, oyanmaz. Sapargelli yerine yetirip beren aydymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Biz bolsa gepleşigimizi bir öz ara söhbetler arkaly, sowal jogaplar arkaly dowam edýäs. Indi size şeýler bir sowal bilen ýüzlenmek isleýäs. Iň gowy nygmatlar nämeler diýip pikir edýäňiz? Ruh belentlik bilen şahtaçyklyk diýip pikir etýän. Sebäbi mudam ruh belent bolsaň, şahtaçyk bolsaň, işleňem şowlu bolýar. Elbetde, dogry belýäňiz. Hemem şowunyň hem şowluk bilen geçýär, dogrydan Elbetde, elbetde şu. Indi aydymçy, ýagny dinleýije öz aydymlaryny bir täsir edijilik güýjüni gazanmak üçin näme etmeli? Siziň pikiriňizçe? Ne dinleýije, ne de aydymçy öz ýerine ýetiren aydymyny dinleýije hasan bir täsirli ýetirmek üçin näme etmeli pikir edýäňiz? Täsirli ýerine ýetirmek üçin elbetde ilk bilen öz ýerine ýetirýän aydymyny söýüp, mähir berip, şol aydymy özüň duýup ýerine ýetirseň, ana şol hasan ýürekden aýdylan söz ýürege barar diýilýär. Hemem ilki bilen ähli zat söýgüden başlanýar. Garaşýaňyzmy? Elbetde. Ähli zat söýgüden başlanýar. Şol aýtýan aydymyň söýgü bilen, ýürek bilen ýerine ýetirseň, ol hökmany ýagdaýda dinleýije täsir edýär. Gelin onda gepleşigimizi bir şowkunly, bir depkinli aydymlar bilen dowam ederiz Sapargelli. Başyny ýene halipalarymyzdan alan söýgü baradaky aydymlary ýerine ýetirip beren hoş geldi. Ulgo bilen sahnamyz size garaşýar. Mehmanlar biz gepleşigimizi dowam edýäs. Bizden daşlaşmaň. Ulgamda owaza, ulgamda garyn. Gipte geçti ay geçti, sana duşalayım beri. Ağın kararım astı, sana duşalayım beri. Gipte geçti ay geçti, sana duşalayım beri. Ağın kararım astı, sana duşalayım beri. Görüşüp bolup min seni, günlerde günleyir edýän. Herbe boyly ýeýwedel, min ýüregimi yer edýän. Görüşüp bolup min seni, günlerde günleyir edýän. Herbe boyly ýeýwedel, min ýüregimi yer edýän. Gipte geçti ay geçti, sana duşalayım beri. Ağın kararım astı, sana duşalayım beri. Gipte geçti ay geçti, sana duşalayım beri. Ağın kararım astı, sana duşalayım beri. Gözlerim seni görmedim, gözlerim seni gözler, yüreğim seni kıytar. Kararım yok gözlerim, seni görmedim, gözlerim seni gözler, yüreğim seni kıytar. Gipte geçti ay geçti, sana duşalayım beri. Ağın kararım astı, sana duşalayım beri. Gipte geçti ay geçti, duşalayım beri. Ağın kararım astı, sana duşalayım beri. Akartun boyundan doğup gelyen ailelem, bir de durmuş toyundan haşan bolur pailelem. Akartun boyundan
Doğup gelyen ailem bir de durmuş toyunun haşan olur paylen aileli ayimlene dolanay gıyıt aile aileli ayimlene dolanay gıyıt ailene Sevmem için görüştüm, öykönüştüm, yarıştım. İki maya karıştım, inni haydi ailelim. İki maya karıştım, inni haydi ailelim. Aileli ayimlelim, dolanay gıyıt ailelim. Aileli ayimlelim, dolanay gıyıt ailelim. Bana verdin vaadettin, inne haydi ailenin. Bana verdin vaadettin, dolanay gıyıt ailen. Aileli ayimlene, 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 dolanay gıyıt ailen. Sapargelli yerine yetirip beren ýygyderlikdäki aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sağ olun şeýle. Siz durmuşda haýsy ýol ýörelge ýerýäňiz? Men esasy durmuşda ýörelýär, wagtyň gadryny bilmeli. Oň her bir pursadyny manyly, awryly geçirmeli hadip pikir etýänler. O birek ananmak, o ýakynlaryň bilen, dost ýarlaryň bilen didarlaşyp durmak, toýly güllere gatnaşmak, şulardan ibaret. Elbetde. Inni wagt ýeriniňizde Sapargelli. Gepleşigimizde bize verilen wagtam ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gatnaşyp öz sada nigitleňiz bilen bir näçe aýdym sadary ýerine ýetirdiňiz köp sag bolsun aýdýas. Dörejilik üstünliklerini tüýsürekden ardy edýäs elmidama mahmal owazyňyz ýurdumyzyň toý bayramlaryna türkmen halkynyň milli lideri bize ähli bawatda baş halifa bolup durýan gahrman arkadagymyň hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyň saýasynda elmidama owazyňyz belenden. Sağ ol, hoş geldi. Size de ulu üstünlükler ardı edýän gahrman arkadagymyň, arkadagy serdarymyň janlar sağ bolsun, başı dik bolsun, tutýan tutumly işleri bundan emeýlek rowaj alsyn. Ýurdumyzda elmidama toý bolsun, şahy ülkelerimiz ýanglanyp dursun, pyrsatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzy, arkadagy serdarymyzy, bütün illeşlerimizi ýetip gelýän garaşdyrlyk bayramçylygymyz bilen tüýsüregimden gutlaýan bayramlaryňyz gutly bolsun. Köp sag bolun Sapargelli, arzularyňyz hasyl bolsun. Toý bayramlaryň ahyra bilýäs küçtepdi bilen jemlenýär. Elbet. Gelin neşeýle arzulardan soňra biziň milli gazanymyz küçtepdi bilen gepleşigimiz jemläýärli. Baş üstüne hoş geldin. Başlalin, güçlenmeye başlalin. Ödilmeme toyunun, gönlünüzü hoşlayın. Başlalin, güçlenmeye başlalin. Ödilmeme toyunun, gönlünüzü hoşlayın. Ay alley alley, canım can alley. Ay alley alley, hey canım can alley.
şeyler, öz dilimde dep şeyler. Çalıveri İzhan'ın garmoni, koyma yürekte armani, özilimin kıyılarım, hasta canım dermanı. Çalıveri İzhan'ın garmoni, koyma yürekte armani, özilimin kıyılarım, hasta canım dermanı. Hop şeyler, özilimin dep şeyler. Hop şeyler, kuş septini dep şeyler. Aynı yıllar, zuvanlı yıllarım, aradığımı kabul edin. Aramını kabırlayır barım, sonluydu boyum gidin. Çarlamayının dağından, bir uğrağa yol sömeyi bağından. Ufanda soğu vermedimin, baramadı gül yanağından. Ay alley alley, canım can alley. Ay alley alley, hey hey hey, canım can alley. Arkadağın ferdanı bilen, şanımız arşa kalyarım. Ol bedi ubadı bilen, yurdumuz ömü var yar. Arkadağın ferdanı bilen, şanımız arşa kalyarım. Ol bedi ubadı bilen, yurdumuz ömü var yar. Hop şeyler, ödilimde dep şeyler. Hop şeyler, kuş septini dep şeyler. Mehman tomoşaçylar, ediz vatandaşlar, ine şunun bilen Türkmen owasy ýaýlamy şeýle de Agdyberlik tirtimady bilelikdäki kärhanasy bilen taýýarlanyp ýaýlama berilýän ulgamda owaz atly aýdym sada dyn jarş gepleşigimiziň biz bugünkü sanyny jemleýäs. Şu pursatdan peýdalanyp bize ähli mümkinçilikler döretip berýän biz ýaşlara şeýle kämil gepleşikler taýýarlap ýaýlama bermekde giň mümkinçilikler döretip berýän biziň baş halifamyz Gahman arkadağymyzyň hormat prezidentimiz arkadağly serdarymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowana ýollarda rowaşlyklary beslenmegini tüýsürekden arzuw edýäs. Mehmanlar, bayramyňyz gutly bolsun. Ýene-de ýaýlamda görüşýänsek, hoş, sag bolun.